Ona nähilek düşünmeli, ben şoňa düşünüp bilemok. Ve o dünýäge gidip gelen mamy biriňizden maňa şoňa jogap beriň. Agar bärde ýene samsy kommentarlar gelip başlar, kime çüklem seredin. Din ynanç diýilen zat içden ýaşalýandyr aslında seretsen. Ýöne şuňaly mantyksız gurlaýan, musulman tyran bolýan adamlary görýän, Hudaý kesinde huýet etýän, gaty ýigrenýän, ana naýmaňa samsy informasiýa bermän halka. Assalamu alaikum mahvan TikTok töyücüler. Ne bu haramlarda dine dil yetirgurada. Dine inanyan adamlar yigrenyan dip başlada o dünya gidip gelen bağ mı dip. Haram zadı. Hudaýdan korkun ok mu sen? Sen mara öýdan janyňa ölmeýän o sen. Pakrişkaýalykla ýanyp ölörsiň. Haram zadı. Toron, jelep. Öz ýurduny er tapman turka gidip beren namussuz, binamus. Bermeli. Öýde bolsaň bermeli, baňa girseň hem kuhnyada bolsaň bermeli, köçäge çyksaň jaýlan bilen gitsem, okuda wagtman bermeli gyý. Gawırda bolsaň bermeli jogap telefony. Köçeden alınan çöp düýbi, daýa ýumurtko, tüýpülük, kakamjam şol. Olam aýallawançygym. Ejemeden ýoklugyny bildirmeýän kakamjam. Ejemedik döwrüne küntü bolmady bolan kakamyň kimdigini bilýär. Teň ejem küntülügine bir günäkär däl, sen kakaň nämedigini bilenok. Şoň üçin bir ýorumjyk ýazypsyň özüňçe. Biziň kakamjam ýaşajykdyr, kakam 72 ýaşynda. Çünki kakamyň kimdigi belli bolan, kakamyda gowy seretýär. Teň ejem küntü bolanyna bir günäkär däldir da on. Sen ýorum ýazma hiç ýere. Ejem küntü näme deli, ejem küntü bolupdyr, seni dogurupdyr, köçede tüýkürdipdir, seni dogurupdyr. Zaya bilet, zaya. Ilki taňa söýdäz bara, taňa söýdäz. Salam alik, ediz adamlar, muşdaklarım, patbişiklerim, gowmy ýagdaýlaryňyz, otyrsyňyz mysaman, janyňyz sagmy. Janyňyz sagdyr diýip umid edýän Allahan her bir dogýan gün, her bir dogýan aýlamyz, ýyllamyz size arsgal döwlet bahat getirsin. Allahan ilmidama ojaňyzyň ody sönmesin, bereketiňiz köp bolsun. Ine şu videomyň çekmekligine näme sebäp boldy? Men şeýle gynanýan, men şeýle köp kişä ýagşylyk etdim, köp kişä elimi uzatdym, gapymy açdym, öýümi açdym, ýüregimi açdym, ýetim diýdim. En atasy ýok, biz ýalakka sada diýdim ýöne. Ýalňyşýaňyz. Men bu söz gynanyp saňa aýdaýyn, söz eýesini tapar. Menden yamanlyk gördüňmi? Ya menden neme gördüň sen? Bir duz berdim, çörek berdim, onu men dilime aljak gel. Ýöne gynanýan zadym. Maňa yamanlyk etdiň, şoňa gynanýan. Onu Allah Taala görüp durandyr. Hiç biriňize men ozat edesim gelenok. Ay bolýa-da Allahan mehabetin berer-de. Enem şey diýerdi. Daş bilen urany, aş bilen ur gyýdym. Hiç açan saňa näme ýamanlyk etseler, ýamanlyk etjek bolma. Aş bilen ur, Allah Taala görkezer diýerdi. Ýöne söz eýesini tapar bu videonu görse. Yamanlyk etmäň, gaýet hiç yamanlyk etmäň, mende mekirlik ýok, allaw ýok, ýalançylyk ýok. Gapymy açdym. Ýöne sen bu gapyny ýapdyňyny. Söwüşegem däl, urşagam däl, men çagaş ýüregimde bilip goýdum kimin kimligini. 5 gün yalançyda Allah'ın öňünde durjagyňyza, Allah'ın öňünde günäňiň barlygyna öz wyjdanyňyz çatdyn, öz wyjdanyňyz
ile yamanlık etmem hiç açan. Allah Teala görkezer. Doğru muysun orada? Garip bir kadınlar. Sen oynama dönüyor ya bak. Yemin şey ettim hani iyi falan dedi. Hakkı yok. Yan kalos bir oynadık. Ben iyiydim burcu. Yani var. Getir, Hiç anlam. çıkmadı. Böyle tanetecekler. Oy tanetecekler. Chips var için başım. Burcu derede. Hiç. At ağacı illa gel. Hüyük zaten ben onu atmıyorum. Okuyan molanlar. Aldık mı? Şu burcu. O derler kul. Bu da burcu. Yapılan bu çok. Ne dedik beni kimse kadar oynadık oturuyorum ha. Oynayacak da. Oy. Unutma başını. Bunu bakayım ya. Ne çevirme bu lokanı kaçacak. Yok o bilmiş rengi çıkarlar. Ceplepsin mi? Bak. 2, 4, 5 tane yeni menü tutacağım. Yanlış 5 tane nasıl bak. Ne küçük ya. 5 için chips var ya. Anti böyle. Bak bak. Duyuyor reklam hayda. Yine burcu benim orada ben böyle aldım yani. Aha. Na. İyi ben yedim ya. Bunlardan bir video çektik. Ben tutmuşum yedim. Grup bir direkt tutmuşum. İyi, ben de nereden ya? Anam. Anam, lakar. Oldu. Ya, ben tutmuşum grup bir. Güzel bu adı. Açıklarına mı çocuk? Ben de tutulan ama yani tutulan dedi aydım. Yapacağım ayda. Hayır. Boş ya yok.